Pişigiň ýumrugy. Bir bar eken, bir ýok eken. Gadym zamanlarda bir ferma bar eken. Ol fermada bir it ýaşaýar eken. Onuň taýak iýmeýän wagty ýok eken. It köplenç towuklary kowalap, ýenjer eken. Bütin haýwanlar itden gorkusyna burja dykylyp durar ekenler. Şeýdip, fermada agzalalyk döräpdir. It bolsa hondan bärsi bolup ýaşlapdyr. Bir gün fermadaky bütin haýwanlar bir ýere jemlenipdirler. Sygyra çenli hemme haýwanlar itden halys bizar bolupdyrlar. Horaz ilki söze başlapdyr. Öňňunirden men oýarmakçy boldum. Bir görsem, bu namart it arkamda duran ekeni. Ýaňy, Turuň, eý jemagat, Gün dogdy! diýjek wagtym kelläme bir ýumruk gelip degdi. Bum-bum! Soňra sygyr söze başlapdyr. Men hem düýn ir bilen gölämi emdirip durdum. Soňra bu nalajedeýin it ylgap geldi-le meniň gölämi gorkuzdy. Görgüli gölejigiň gorkunjyndan ýaňa kiçi dilinem ýuwdupdyr. Şeýdip her haýwan itden nalamaga başlady. Iň soňunda bu ite çäre görülmeli diýen karara geldiler. Bu sapagy ite kim we nädip bermeli? Ahyr haýwanlar bir karara geldiler. Şu wagta çenli köp haýwanlar itden zyýan çekipdir. Günlerde bir gün it pişigi burça gabapdyr. Aýt bakaly, elimden gaçyp nirä gitjek bolýaň? Ýogsa-da saňa bu ýerlerde görünme diýmänmidim? Saňa ozal hem ýeterlik sapak bermänmidim? Pişik bolsa näme etjegini bilmändir. Ol iti mazaly synlady. Soňundan gaçyp bilmejegine gözi ýetipdi. Gorkunjyna pişigiň ýüregi agzyna gelipdi. Pişik birden özünde uly bir güýç duýupdy. Soňra pişik ite şeýle diýdi, Maňa seret it gardaş, meni günüme goý. Men şu wagta çenli saňa zat diýmedim. Eger üstüme topulsaň, menden almytyňy alarsyň. Soň aýtmady diýme. Ha-ha-ha, bu gün meniň üçin gör nähili gowy gün. Hem seni gowy ýençjek, hem-de seni bütin fermadakylara görkezjek. Goý, olara gowy sapak bolsun. Diýmek, meni gorkuzjak bolýaň, şeýle dämi? Häzir nämäniň nämedigini görersiň. Soňra şol ýerde uly uruş turdy. It bir üste çykýar, soňra pişik ony bagrynyň aşagyna alýar. Iň soňunda namart it gaçyp gidýär. It görer ýaly bolmady. Pişik bolsa onuň yzyndan galmandyr. Pişik bilen it fermada bir eýläk, bir beýläk kowlaşýardy. Soňra pişik iti tutup mazaly ýenjipdir. Şeýdip azgyn it taýak bilen ýola gelipdir. Horaz bolsa şeýle diýipdir. Özgäniň ýumrugyny iýmeýän öz ýumrugyny güýçli saýýar. Bigünäniň ahy ine şunuň ýaly bolýandyr diýipdir.